Türkmenistanyň hökümetiniň ýurdun ýokary önümçülük derejesini gazananlygy baradaky täze hatawatynyň öňe sürülen fursatynda ýurdun ilatyna häkimetler tarapyndan ruhsat berilen mukdardan artyk çörek satyn almak gadagan edilýär. Aşgabatda alyjylar dükanlardan çykanlarynda polisiýa tarapyndan barlanýar we olarda goşmasa çörek tapylsa konfiskasiýa edilýär. Yerli ýaşaýjylaryň artykmas çörek satyn almazlygy üçin raýat eşikli polisiýa işgärleri ýerden dükanlaryň öňünde nowat çolup durýarlar. Eger satyjylaryň ellerinde has köp çörek görseler, saklaýarlar we artykmas çöregi konfiskasiýa edýärler. Bu arada 15 fevralda Azatlyň Aşgabatdaky habarçylary gürrüň berdiler. Olaryň maglumatlaryna görä alyjylar çörek satyn almak üçin ikinji gedek nowata durup çörek satyn alaýsa, gözegçiler olaryň sumkalaryny barlaýarlar we çöregi ellerinden alýarlar. Häzir döwlet dükanlarynda adam başyna satylýan çöregiň normasy jemi 2 manatlyk 3 sany buhan kanalyndan ibaret. Subsidiýerlenen bakadan çörek satýan her bir dükanda polisiýa nowat çeker. Çörek satlanda raýat eşikli nowatçy polisiýa işgärleri satuw prosesine we alyjylara tin edýärler. Polisiýanyň üns merkezine gaýtadan nowaty duran adamlar şeýle-de şowhunly alyjylar düşýär. Polisiýanyň awtologlary golayda durýar we nowatda saklanan adamlar şol ulagly polisiýa bölümine gidilýär. Polisiýanyň işgärleri köplenç awtologlaryny golayda goýýarlar we gödäwçilik edýärler. Düzgün bodanlary ýüde çykarsalar, alyjyny saklaýarlar. Ulaga mündürýärler we dokumentlerini barlaýarlar. Dip habarçymyz gürrüň berýär. Onuň sözlerine görä barlyk netijesinde 3den köp çörek tapylsa ol konfiskasiýa edilýär. Saklanan adamyň pasporty elinden alınýar we ondan belirlenen wagtda polisiýa bölümine barmak talap edilýär. Polisiýa bölümine alınıp barılan adamlar bolsa ilkinji gedek munyň gaýtalanmajakdygy barada dilhaty ýazmaly edilýär. Ikinji gedek bolsa administrativ jenaýat üçin 100 manat jerime töleýär. Bu aralykda ilatyň goşmaça çörek satyn almazlygyna edilýän polisiýa gözegçiliginiň fonunda çöregiň bahasy hem ýokarlanýar. Çörek hususy dükanlarda da, döwlet dükanlarynda da gymmatlaýar. Iňgyt çörek 60 teňgelik peshili buhan kanany hasaplanýar. Käbir döwlet dükanlarynda tamdyr nany hem satylýar. Gararsy Türkmen News neşri Aşgabatyň döwlet dükanlarynda bir hepde bäri 1 manatlyk tamdyr çöreginiň satylmaýanlygyny moňa derek müşterilere peçte bişirilen 2,5 manatlyk çöregiň ýa-da şol bir bahadan buhan kananynyň hödürlenýänligini habar berýär. Neşir bu bahalaryň çöregiň 150% gymmatlandygyny görkezýänligini belliýär. Döwlet dükanlarynda subsidiýerlenen bahadan çöregiň adam başyna göz öňünde tutulan normasynyň nädip ketgitlenýänligi belli däl. Bu arada resmi kararlar we habarlar çap edilmeýär. Döwlet medeniýeti bu temany düýpden gozgamaýar. Bu aralykda ýurtda çörek ýetmezçiligi, uly nowatlar we azyk sowdasyny girdilýän dürli çäklendirmeler meselesi 2017-nji ýyldan bäri dowam edip gelýär. Moňa garamazdan ýurdun häkimetleri uzaga çeken krizisyň bardygyny resmi derejede ikrar etmeýärler. Hökümetiň maglumatlaryna görä ýurt ýyl saýyn durnukly ykdysady ösüşi baştan geçirýär. 11 fevralda hökümet ýurdun ykdysadynyň ösüşiniň ýokary bolandygyny görkezýän sanlary öňe sürdi. Resmi maglumatlarda umumy çerki önümçülük derejesiniň 6,12% ýokarlananlygy aýdyldy. Şeýle ykdysady görkezjiler öňe sürilýän wagtynda ilatyň aglaby böleginiň ýaşaýyş derejesiniň öňgörüli edilmedik derejede erbetleşmeginiň sebäbi häkimetler tarapyndan düşündirilmedi. Ykdysady ösüşiň nowatdaky resmi görkezjileri halk maslahatynyň gyssagly ýygnagynda hödürlendi. Şonda 15 ýyl bäri ýurdy dolandyrýan prezident Gurbanguly Berdimuhammedow häkimiýeti ýaşlara tapşyrmak kararyny elan etdi.